Hemen salam. Bugün lastikçikan pakrişkalarını çalışacağız. Men size pakrişka vardı video çekip verdim. Kaçan çalışmalılığını. Menkin şolun sebeplerinin biri oldu da şu an çalışmalı vakti. Pakrişkan protektörleri avat yönü 2021 vakti dolu diyeceğim öyle. Bir hil pıtra uğradı protektörler. Sırok kodnustu dini deyip kasaydan. Abıçına bulan sıroğu 4 yıllar. Yönü bilemok 3 yıldan sonra bir daha da oldu. Bolmasa katı kendim sırlar yok. 1,5 yıl oldu şu pakrişkalara. 1,5 yılda şuna zayılan uğradı. Ondan çalışmalıyan kararı elim. Kovsu çalışayın, arkayın süreyim deyip. İnni, alın pakrişkalım var arada. 4 saat çıktı ya da pakrişkalım ben. Bakaları köyünü pulun 4 milyondan alım da. O 4 milyondan verdiler. Seyredin. Bu şuvat inçe pakrişkadır. Şuvat berde oturan pakrişka 17'lik 225'tir. Verdin mi? 17, 225, 55 gidenler. Şun razmer şu. Yönü bu zavatskoy değil. Bu Lexus zavatskoyu 17'lik 215 geliyor. Ana. Şu zavatskoy razmeri. Yönü bu pakrişka inçe. Görüyorsun mu? Hazır bunu dakars ondan sonra. 17, 215, 55'tir. Görüyorsun mu? Bu biraz inçe. Kalın olsa yumuşak kolya. Yönü oğudan olanok. Bana köpüğünü soruyordunuz. Bu 16'lık diska may deyip 16'lık yalak kol oturandır. Görüyorsun diska küçük örneği. Şu pakrişkan dakamızı diska has ulu yalak kol. Yönü maşin biraz katar mı kadip fikir eden bilemok kalanan pakrişka bağlı. Bu atki vidina siz biliyorsunuz. Seyredin baka verin. Hazır biz bu pakrişkalar takıp vidin görkecek. Ondan haysi has oğudan olur. Görün. Arada men bir dost oğlanım aldı. Şunu yal inçe pakrişka oydu. Onu da men kel tok götürdü. Onun maşina oğudan olur. Yani qovelsi. Şonu görüp menem kararı elim 215 almalı yani inçen almalı. Ana şunu çık 4 saat çıktı. Pakrişka sponsor bolmadı. Şoň üçin hemmedat öz pulum almalı oldum. Wat biz asda daş oğuzda olmalı olun. Bir gün soňa alınır daş oğuzda gitmeni. Bir gün soňa oýduk sebäbi hemä dümegledik. Hemem köp zadymı taýynap yetişmedim. Toy sebäpli howada soğudu şeydi planlar ütgetdik. Uja bugün biz ýöreýäs daş oğuzda. Ana 4 saatçyk täze pakrişka nesip etsin häzir alalı çalışalım onu. Häzir görkedeýin seredin pakrişkan bolan ýagdaýyna. Şu at maşyny işläp dur eken, ama sesi ýokdur. Ana pakrişkan şuň ýaly iýilip başlandy. Ýok ýalňyşdym men 2022 ýyly, 2022. Men 21 diýip aýtdym aýan 2022 bu pakrişka ýöne iýilip başlady. Uja men ussa gorkadym, ne razvallanmy gaýdyp barsam, ýok, razval gülýaly pakrişkan öz zady. Karoçy 2 ýyl bolan pakrişka da bu. Ýöne biz şunu gidjeta 1,5 ýyl sürdük. Ýöne 1,5 ýyl 1 ýyl sekraya da gitdi diýip hasap edäň. Alanda näre gidjeta bir 20 000 geçendir ne bolan olsa. Selam 20 000 kilometre geçendir bolan olsa. Ondan Kanada bir kiçik gaşkada gitdik geldik avtobanna bollu. Şoňa ýyly, şoň üçin täzelen. Ýa şoň ýaly ýylsa täzelemeli. Sebäbi avtobana çyksaňyz polibom ultilykda sürýäňiz. Ýarylsa size getirjek yankı probleması, ubytkasy 10 ýerek çalyşyp bolýar da pakrişkan düşýärmi şonun şunu ýaly çalyşdyk ana. Buňa protektorlar şeýle Hytaý pakrişka sorýanlar üçin reklama däldir oglanlar. Men kän aýdam okuna seredin. Men öz pulumy berip alyp gaýtdym onu. Reklama däl bu hiççilik. 2024-iň pakrişkasy 2024-iň näçinji hepdesi şu? 2024-iň 16-njy hepdesi. Görýäňizmi? Sveja pakrişka. İntak men häzir video getiren çaň bir aý ýuldurmaly moýka. İçinde da avat alaňyzda seretmeli zat pakrişkany käbiri ol getirenne ýol kirey ardan düşürýär, içine sokup getirýärler. Şo bolmaly, şoň ýaly edilen pakrişkan skitkal berselerem alaýmaň. Sebäbi içiniň demir uja daýlanýa, çalt ýyrtylar ýa çalt atylar. Şol problema gerekýär hiç kime. Geçenki videoda da aýtdym, seredinňe. Şu yerine gelenne pakrişkan hukman çalışmalı. Birden diýerler. Bir zat mesele bolup şuň protektorlar reske iýilse 6 aýyň içinde diýeli. Şuňa çen gelse, значит biz şonu çalışmaly. Hawa 2024 pakrişka, hawa näçe min kilometr geçmedi ýöne şu iýilse, bir daha bilemem amyň kaçsyn. Ýöne Hytaý pakrişka bu. Michelin gördüm men.
Michelin Aşgabatda skitkalı, biz skit geçecek dedi 40% näme şonu 7,5 milyon ýitdi. Ya 8 milyon şoňa birlat. Yokohama edil şoňa alýan assolun bakasy 10 milyondan. Yokohama da Michelin primerna şu menkiň razmer şolla. Kiçiraklar uja ardan bolýar. Indi häzir oglanlar çalşdyrýar, baka zanit usta, häzir işlerini diýsin, çalşdyrar, ondan soň görkedeýin. Şoňlaryň wiza diýnýa. Rasxod var da viza ayrıtın çıkar pakrisk opsiyon maşinin rasxoduna şuna şu var. Men 4 milyondan alınan 16 milyon rasxod ettim da şu pakriska din adır çalıştıran gideta 100 manat 200 manat gider opsiyon. Bir 17 milyon oluyor da. Bolu ha çalıştıralım ondan görürüz kalanını. Anne. Derdim ön pakriska, bärne etanok hiç şey, ba yönü protektorları. Şu pakriskanın öýüdi gowy gelmendir. Yani solun gurlaşdym da, men razvalym kaýsam razval däl bu. Şeýle könüler. Ana şuňa alak boldy. Seredin? Näle? Tek dolda kamdok ýumol elbetde. Ýöne götü galan ýalak bolup dur ha. Ýa-da. Mesela tokkolu bu haftal tokku bu haftal incedir. Yani bu haftal ince, bu haftal tokkuya görür. Ana täze pakriskada video size go bildiren okma bilen ok häzir. Ne bu haftallan seredin gün sere. Herkiden odan olmy? Interaktor bu. Mesela nosanız çalaja ýöne gatty bir iki tapaw ýok. Ana olanlar videosuňa alak boldy. Çalaja inçeligi var. Çalaja mene has beter inçe olar etdi, bir oňalak bolmady. Has inçesini almal kenikde has inçetmek üçin ýöne şu zavatskoydur. Mundan uza inçe bolýar, mundan tokkoda tokko bolýar, zavatskoy bolanok. Ýöne bulan zavatskoy Michelin elýändir. Biz elbetde Michelin almana pulumuz ýok. 7,5 milyon skitkaly. Skitkasyz 10 milyon edýän Michelin ýalňyşmasam 17 lik. Ana şuňa video boldy. Peýdalja video bolanlar dikkat edýän. Göwnüňize ýaransa like koyun, kommentariýa ýazyn. Ahyrdan pakriskalan çalşdyk. Indi daha şowda ýörýär. Nesip bolsa bu akşam poýzda Aşgabatda minýär. Aşgabatdan uje daha şowda velosipedde gidýär. Biz polnu taýyn, hemmedarymyz taýynlandyr. Bugün uzak gün şoňlan meşgullandyk. Düýün toýlar bolup ýetişmedi. Hemmedar taýynlap bilmedik. Şoň üçin ikinji güni alyk. Aslında düýün uje biz ýöremelik birinji gün. Kim nähil maşyn arzu edip görünürse, her ýeriňizde öz isleýän maşynyňy sürmek nesip etsin, iň esasy adam janyňy sag bolsun, galan zat bolar.